Esselamu aleyküm hormatly adamlar. Ana men Daşygy vilayatynyň Uruhly etrawynyň ýaşaýjysy. Ana biz Gülýaly, Asuda, Parahat, Erkin agdy bir halkymyz bar. Amma o garamazdan biziň ýurdumyzy terk edip watan dönüp hataplanan käbir adamlar, mysal üçin Akmuhammed Welsaparyp ýaly adamlar, dasary ýurtlary öz ýurduny terk edip satyp giden adamlar, internet saytlaryna girip ýurdumyz barada, halkymyň agdy bir durmuşy barada ýalňyş habarlar ýaýradyp, töhmet edip ýurdumyň ösüşini, halkymyň agdy birligini öňüne böwet bolmak isleýänler bar. Olar ýaly adamlara pikirlerini, özlerini biz aramyzda kabul etmeýär, diňlemeýär hem hemmäňden haýşym şolar diňlemezligi, şolar ýaly adamlar ýazgarmaňyzy hemmäňden haýş edýän, şolar ýaly bir ýurduny dönüklik et, watanymyzy dasary ýurtlarda zeper ýetirmek isleýän pikirleri kabul etmezligini, olar ýazgarmaňyzy haýş edýän. Sag bolun.